Institutun iwanına dabara münasibetli seri gururly. Sergide şekillener şuy amal haçam sunuwatynyň eserleri hemde muzey gymmatlyklary görkezildi. Ussa suratkeşliň hemde heykel taraşlaryň eserleri dabara gatnaşylarda uly täsir galardy. Täsirligi uwa döndügi iňçiligi hemde köpegşönligi bilen tapawutlanýan ajaýyp haly önümleri. Heykeller, küýzeler ussa sergerliň zehini bilen döredilen şaý tepler dabara gatnaşylarda uly gyzyklanma döretdi. Yerine getirilen joşgunly aýdym misallar dabara bayramçylyk ögüşgünli çaýdy. Magtymyl Pragynyň goşgularynyň ermeni diline terjime edilmegi, diňe bir medeni üstünlik bolmak bilen çäklenmän, eýsem ermeni we türkmen halklarynyň arasyndaky köp asyrlyk gatnaşyklaryň suwutnamasydyr. Dabarada Ermenistan Respublikasynyň prezidentina söz berildi. Prezident wagyny haça türgen Magtymyl Pragynyň goşgularynyň ermeni diline terjime edilmeginiň iki dostlukly ýurduň arasyndaky medeni hyzmatdaşlygyň okuny ösürilýändiginiň aýdym suwutnamasyny beledi. 11-nji oktýabrda geçirilen döwürlen we sivilizasiýanyň özara ara baglançygy, parakatçylygyň ösüşiň büniýadatly halkara forumda Magtymyl Pragynyň 300 ýylygyna atly ýubiley medal bilen syýlaglandym diýip dostlukly döwletiň başlygyny beledi hemde pursatdan peýdalanyp hormatly prezidentimize tüý sürekden hoşallygyny beýan etdi. Belenilşýäli türkmen halkynyň myhmanseýerlik täplerine magtymly ýaly beýik ata-babalarynyň mirasyna çoňur hormat öz beýanyny tapýar. Magtymlynyň dörejilik mirasy Merkezi Aziýanyň edebiýatynyň, dünýä medeniýetiniň taryhyny aýratyn urny elýär. Onuň şygyrlary türkmen halkynyň baý edebi mirasynyň, şeýle hem häzirki wagtda aýratyn möhüm bolan insanperwerlik gymmatlyklarynyň nyşanyny öwrüldi. Magtymly halklar birleşdirgen umumy adamzat gymmatlyklaryna esaslanyp milli edebiýat diýen düşünjäniň germini giňeltdi. Şunuň bilen baglykda bu waka nusow edebiýata akyl getirmek, özara hormat goýmak ýörelgesini wagda etmek hemde milli edebiýatlaryň ähli mirasy giňden goşulşmagynyň zerurdygyna çuňur düşünmäge ýardam bermek boýunça möhüm başlangyç hökmüne garamak bolar diýip Ermenistanyň başlygyny beledi. Şeýle hem çykyşlarda ermeni diline neşir edilen Magtymyl Pragynyň goşgulary ýygynasynyň türkmen ermeni gatnaşyklaryny berkitmekde iki halkyň arasyndaky dostlugy puwtalandyrmakda möhüm ähmiýetli nyktarly. Ma'lum bolşýaly bu neçir hormatly prezidentimiz bilen döwürlen we sivilizasiýanyň özara ara baglanşygy, parakatçylygyň we ösüşiň büniýadatly halkara foruma gatnaşmak üçin ýurdumyzda iş tapary bilen gelen Ermenistan Respublikasynyň prezidentiniň arasyna geçirilen duşuň dowamyna döwlet başdanmyda ermeni lider tarapyndan sowgat berildi. Şahyryň çoňur pehim paýhasa ýorulan goşgulary insan kalbyna baky ornarly. Magtymlynyň golýanmalary toplumynyň UNESCO-nyň dünýäniň hakydasy maksatnamasynyň halkara sanawyny ýerdirmegi, şahyryň doglananynyň 300 ýylygynyň 2024-2025-nji ýyllarda UNESCO bilen bilelikde bellenip geçirilgen şanly seneliň tanawyna goşulmagy, nusgu şahyrymyzyň dörejiliginiň dünýä derejesinde akrar edilýändiginiň aýdym güwäsidir. Şeýlelikde beýik akyllar şahyryň goşgular ýygynasynyň ermeni diline terjime edilmegi, iki dostlukly ýurduň arasyndaky meden gatnaşyklaryň okuny ösürilýändiginiň aýdym suwutnamasy berdi. Wagyn Haçatüryan, Ermenistan Respublikasynyň prezidenti. Beýik türkmen akyllary we şahyry diňe bir Türkmenistany däl, eýsem Ermenistany da beýik şahsiýet hasaplanýar. Biz Magtymly Pragynyň doglangynyň 300 ýylygyna başlanan halkara maslahaty gatnaşdyk. Men şu çärelere höwes bilen gatnaşýan. Türkmenistanyň hormatly prezidentinden şu çärelere gatnaşmaga çakylyk alan pursatymdan başlap, men Magtymly Pragynyň dörejiligi bilen has we içkin gyzyklanıp başladym. Hakykatdanam Magtymly Pragy Ermenistanyň giňden tanylýar. Her ýyl Yerewanyň döwlet uniwersitetinde Magtymly Pragynyň dörejiligine başlanan halkara derejesindäki maslahat geçirilýär. Oňa Türkmenistanyň wekillerinden başga da beýleki köp sany ýurtlaryň wekilleri gatnaşýarlar. Magtymly Pragy ermeni we türkmen halklaryny ýakynan baglanşdyrýar. Aslynda halklarymyzyň arasyna gatnaşyklaryň taryhy kökleri asyrlaryň jümüşinden aýdýar. Şu çär gatnaşýanlygyma buýsanýan. Hemmemizi mehelle garşylanyňyz üçin köp sag bolsun aýdýan.